Türkmen paýtagynyň ýaşaýjylary gyş pasynyň öňü sürüsine ýaşaýyş jaýlarynyň ýyllyk üçünçüligi bilen bagly meseleleri gozgap üstümizdäki möhümni şäheriň ýylydyş ulgamlarynyň kadyly iş edilmegini talap edýärler. Ýöne bu ulgamly gaýtalanýan näsazlyklar ýerli ýaşaýjylary ýyllyk meselesine özbaşlyk çäre görmek finanşyklaryna mejbur edýär. Bagtyarlyk etrafynda ýerleşen garrylar öýünde ýylydyş ulgamlary işlemeýär. Howsarsyz garrylar sowuk jaýlarda üşäp, sowuklaýarlar, dümegleýärler. Dipir şäher ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükde aýtdy. Ýöne howsarsyz garrylar şikaýet edip bilmän soň sowuk jaýlarda oňuşmaly bolýarlar. Dip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Howa maglumatlaryna görä şunlar Aşgabatda howanyň temperaturasy gündüzlerine +14-15 gradus bolýar. Ýöne gijelerine howa 3 gradusa çene sowaýar. Türkmenistan oktýabr aýynyň ortalaryna güýüz gyş ýylydyş möhümi eglan edilýär. Bu ýylatyň ýyllyk üçünçüligi 5 aý çemesi dowam edýär. Türkmenistan döwlet mediýasy häzirki wagtda vilayetlerdeäki medeni durmuş maksatly binalaryň hem-de ýaşaýyş jaýlarynyň ýylydyş urgamlarynyň işe girdilip olaryň bökdönüşsiz iş edilýändigini aýdýar. Muňa garamazdan ýurdun paýtagtyna ýerleşen garrylar öýüne raýatlar yaramaz ýyllyk üçünçüligine ejir çekýärler. Paýtagtyň ýaşaýjylary ýylydyş ulgamlaryny şäheriň ýyllyk tresti tarapynyň alınıp barlayan işleriň talaba laýyk ýerine ýetirilmeýändigini aýdýarlar. Şäher ýylatynyň ýyllyk üçünçüligi bilen bagly wezipeler Aşgabat ýyllyk trestiniň üstüne ýüklenýär. Trestiň işinden habarly çeşmeler bu idaranyň maddi üçünçüliginiň pes bolanyny, şol sebäpden şäheriň ýylydyş ulgamlaryny bejeriş işleriniň ýüzüli geçirilýändigini aýdýarlar. Aşgabat şäheriniň ýylydyş ulgamlaryna degişli turbalary täzelemek üçin döwlet tarapyndan ýeterlik möçberlerde pul serişdeleri bölünüp berilmeýär. Şonuň üçin ýyllyk tresti güz-gyş mövsümine taýýarlyk işlerini ýüzle geçirýär. Diýip çeşmeler aýdýar. Aşgabat şäher häkimliginiň jemaat hojalygy müdürliginiň düzümine esaslandyrylan Aşgabat ýyllyk tresti 2018-nji ýylda ýaşaýyş jaý ulanyş birleşiginiň tabynyna berildi. Azatlyk radiosy şäher ýylatynyň ýyllyk üçünçüligine bagly problemler boýunça Aşgabat ýyllyk trestiniň resmi tesbir alyp bilmeýär. Bu aralykda wagtyr ýylydyş ulgamlaryna ýüze çykýan näsazlyklardan ejir çekýän şäher ýylaty özleriniň goşmaça serişdeleriniň hasabyna umumy ýylydyş ulgamlaryny bejermäge çalyşýarlar. Ýaşaýyş jaýlaryny barýan esasy ýylydyş turbalarynda gyzgyn suwuň partlaýan halatlary köp bolýar. Şeýle näsazlyklar bir näçe günläp dowam edýär. Ýarlylan turbalar öz wagtynda bejerilmeýär. Diýip bir şäher ýaşaýjy aýdýar. Yerli ýaşaýjylar şeýle problemler ýüze çykan halatyna ýyllyk trestiniň ýardam bermeýändigini, hatardan çykan turbalary öz wagtyna bejermeýändigini aýdýarlar. Bu ýagdaý şäher ýylatynyň ýyllyk meselesine öz başlyk çäre görmäge finanşmagy terýär. Köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylary şeýle halatlarda öz aralarynda pul ýygnap hatardan çykan ýylydyş ulgamlaryny bejertmeli bolýarlar. Diýip şäher ýaşaýjy aýdýar. Ýöne sowukdan ejir çekýän howsarsyz garrylar öýüniň ýaşaýjylary ne öz aralaryna pul ýygnap ussalary ýüz tutup bilýärler, ne de ýylydyş ulgamlar bilen bagly bar bolan problemler boýunça ardyr şikaýetlerini häkimetlere ýüz tutup bilýärler. Şeýlelikde bagtyarlyk etrafynyň çägine ýerleşen bir gatly garrylar öýüniň ýylaty ýyllyk üçünçüligine garaşýar diýip çeşmeler aýdýar. Türkmen paýtagynyň ýeri etraflarynyň biri bolan bagtyarlyk etrafy gün ortada ýerleşen meşhur Ýyldız mehmanhanasynyň hem-de golf meýdançasynyň ýerleşen çägini, merkezde Botanika bagynyň hem-de Oba Hojalyk Uniwersitetiniň ýerleşen çäklerini, şeýle-de Demirgalykda Aşgabat halkary howa mendiliniň, Altyn asr wazyrynyň, täze zaman ýaşaýyş toplumynyň ýerleşen territoriýalaryny galy berse-de gün batyrda Gypçak, Ýasman salyk we Garadaşaýak obalaryny öýüd üçin alýar. Gündogor vilayatynyň polisiýa işgärlerinden iş üçin berilen awtologary öz hatabyna bejermek talap edildi. Munyň bilen bir wagtda Liwaply ýaşaýjylar köçelerde polisiýanyň gözegçiliginiň birden güýçlenenligini we kanun goraýjylaryň dürli bahanalar bilen ýylaty jerime ýazmaga finanşýanlygyny habar berdiler. Patrul transportynyň çykdyjylaryny polisiýa işgärleriniň hatabyna üpçün etmek tapşyrygy barada Türkmenawat şäher polisiýasyndaky we etrap polisiýa bölümindäki çeşmeler Azatlyk radiosyna anonimlik şertinde gurrun berdiler. Patrul ulagları könelli. Olary bejermek üçin döwlet tarapyndan berilmeli pul bolsa gelmeýär. Batyrlyk görkezip İçeri İşler Ministrliginiň etrap bölüminiň başlygyna ýüzlenmegi hiç kim başaranok. Inni bolsa her bir patrul ulagy haýsy işgäre berketilen bolsa şol ony öz hasabyna bejermeli. Diýip polisiýa işgäri gurrun berdi. Türkmenawat şäher polisiýa bölümindäki çeşmäniň söýlerine görä ähli patrul ulaglary degişli şäher we etrap polisiýa bölümleriniň işgärleriniň hatabyna bejermek hakynda dilden berilen buyruk İçeri İşler Ministrliginiň vilayet bölümünden gelipdir. Çeşmäniň söýlerine görä polisiýanyň ýol başçylary öz işgärlerine ýylatdan para almagy açaçany ruhsat berýärler. Ýakynda bolan ýygnakda başlyk paýyş sözler aýdyp näme etseňiz edin. Ýöne katalaşkalar, patrul ulaglary
bejerilmelidir. Bu vilayet edaranyň buyrugy. Eýlek ýatsaňyz hem, beýlek ýatsaňyz hem pul ýok. Öz günüňizi özüňiz görüň. Köprek içkili adam tutarsyňyz ýa-da baydagyň aşagyny el tutuşup oturan ýaşlary tutarsyňyz. Dip Türkmenawatly çeşmeýdär. Azatlyk bilen gürleşen etrap polisiýa şäheri patrul awtologlaryny awat saklamagyň gymmada düşýänligini we ony bejermek üçin çykdyjalaryň polisiýa şäheriniň aýlygyndan esli köp bolýanlygyny görüň berdi. Men şu maşyna seredişim ýaly aýalymy da seredemok. Hergedek bejerenimde 5000 manada çenli pul harçlaýaryn. Etrapdaky ustalar hem elmydama muhtyna bejerip bermeýär diýip polisiýa şäher aýtdy. Bu aralykda lewaply ýaşaýjylar köçelerde polisiýa şäherleriniň geçip barýan adamlary has köp saklap başlandygyny we dürli bahanalar bilen jerime ýazmaga synanşýandygyny aýdýarlar. 10-njy noýabrda ýolda akşam öýüne barýan yerli ýaşaýjy polisiýa tarapyndan saklanandygyny we ondan 250 manat para alınandygyny görüň berdi. Giýişlik ýa-da o halyma öýe barýardım birden öňümden patrul ulagy çykdy we içinde oturan polisiýa şäherleri "Men maşyna giýje näme işläp ýörsiň" diýip alyp gitdiler. Polisiýa bölüminde olar gapynyň agzynda oturan polisiýa şäherine ýüzlenip "Bu ýolda içkili tutuldy, ýaz protokoly" diýdiler diýip Türkmenawatly ýaşaýjy görüň berdi. Onun sözlerine göre ol davalaşıp başlaptır. Sonra polisiýa şäherleri ona 250 manat berse goý beriljegini aýdypdyr. Bir salymdan serjantlaryň bir ýanyma gelip elime kagys gystyrdy. Onuň içinde 250 diýen san ýazylypdyr. Men oňa seredip ýanymda ýok diýsem meni getiren patrul ulagyna mündürip öýe alyp geldiler. Men hem olara öýden 250 manat çykaryp berdim diýip Türkmenawatly ýaşaýjy öz baştan geçirenlerini görüň berdi. Türkmenistanda ýylat polisiýanyň bir gözegçiligi astynda ýaşaýar awtolog sürüjüler, köçeden barýan piýadalar, seyl baglarynda din jalyan adamlar we hatda el tutuşup barýan jöwütler polisiýa tarapyndan saklanyp jerime tezewar edilip bilýär. Polisiýa şäherleri käte jerime ýazýar, käte resmi jerimeden az mukdarda para alyp goý berýär. Son günlerde Aşgabatyň köçelerinde de polisiýa şäherleriniň sany esli köpeldi. Azatlyň habarçylary köçelerde saklanýan awtologlaryň sanynyň hem esli köpelenligini aýdýarlar. Paýtagtda anonimlik şertinde gürleşen kanun goýrajy darasyndaky çeşme ýol polisiýasyna köçelerde awtologlary saklap ýazylan jerime protokollarynyň sanyny artdyrmagyň tapşyrylandygyny görüň berdi. Onuň sözlerine görä, käbir sürüjüler günüň dowamında 3-4 gezek hem saklanyp bilýär. Olara her gezek dürli bahanalar sebäpli jerime ýazylýar. Amerikan metbuaty Prezident Joe Biden'ın administrasiýasynyň Ukrainanyň ABŞ tarapyndan berilen ýaraglary orsiýetin has içine zarur mokda ulanmagyna girilen çäklendirmeleri ýatyranlygyny habar berdi. New York Times gazetynyň AP we Reuters habar gulluklarının we beýlekleriň 17-nji noýabrda beren habarlaryna bu meseleden habarly çeşmeleri salgılanyldy. Aktam bu habarlar barada düşündürüş bermedi we Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň düşündürüş sorap ýadan hatyny kärlikçe jogap bermeýär. ABŞ-nyň Milli Howpsuzlyk Geňeşi hem düşündürüş bermekden saklandy. Bu ruhsatyň haýsy uzaklyga ýetýän ýaraglaryň ulanylmagyna ýol açjakdygy badawat belli bolmady. Biden Braziliýadaky Amazon tokoyuna siyahat edýän wagtynda eden çykyşynda jurnalistlaryň bu mesele barada gyýgyryp beren soraglaryna jogap bermedi. Egerde tasdiklansa, Kiýewiň uzak wagtlar edýän haýyşlarynyň bitirilmeginiň arasynda bu ABŞ siýasatynda bolan möhüm özgörüşlik bolar. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski bu habarlary gönnün tasdiklamady. Ýöne ýaranlara hödürlenen Yeňiş meýilnamasynyň esas şertleriniň biriniň öz goşunynyň uzak aralyga ýetýän ýaraglary ulanmagyny hem öz içine alýanlygyny aýtdy. Häzir metbuatda köp adam biziň degişli hereketler üçin ruhsat alanygymy aýdýar. Ýöne harbylar söz bilen urmaýarlar. Beýle zatlar yglan edilmeýär. Öz yerlerine raketalaryň özi çykyp gürler diýip Zelenski Telegramda aýtdy. Reuters habar gullugy öz çeşmelerini salgylanyp anyk maglumat bermezden Kiýewiň ýakyn günlerde şeýle uzak aralyk güjümleriniň ilkinjisini amala aşyrmagy meýilleşdirýänligini habar berdi. Ukrainanyň bu hüjümlerde 300 kilometre çenli aralyga ýetýän Atakamys raketalaryny ulanmagy mümkin diýip Reuters bu meseleden habarly 3 çeşme salgylanyp aýtdy. ABŞ administrasiýasy Biden'ın 20-nji ýanwardan öň
saylanan prezident Donald Trump aktama dolanyp gelmedinden odol Ukraina berilýän gorlugy ýokarlandyrmagyň çäresini gözleýändigini aýtdy. Trump Bidenin Kiýew'e berýän güýçli gorlugyny tankyd etdi we ödüniň uruşyň mümkin bolýança tiz soňlanmagyny gadanmaga çalışjakdygyny, ýöne bu işi Ukraina üçin kabul edip bolmajak şertler bilen etmeginiň ähtimallygyny aýtdy. Trump'ın geçiş topary bu habara badavat düşündiriş bermedi. Ýöne saylanan prezidentin esasy geňeşçisi bu çara X platformasynda galdyran ýazgysyna hüjüm etdi. Ol işinden ayrılmadığından öň uruşlary güýçlendirýär diýip Richard Grenell ýazdy. Emma muňa garamazdan Abbasanyň din jalşa çykan general leytenanty we Ýewropadaky Abbasa güýçleriniň öňkü serkerdesi Ben Hodges Azat Ýewropa Azatlyk radiýasyna bu hili göçüm Kreml biziň ýagny Birleşen Ştatlaryň diňe çadyrlarymyzy ýygnap Trump'a garaşmaýanlygymyz barada habar iýerer diýdi. Hodges munyň gogudat boljakdygyny, sebäbi bu siýasatyň Trump administrasiýasy gelenine hem işlejekdigini we dogrusy Donald Trump üçin hem gogudatdygyny aýtdy. Ol Ukrainanyň bu ýaraglary ulanmakda ileri tutýan uğurlarynyň Orsiýetiň Kursk sewti bolmagynyň ähtimallygyny, Kiýewiň serkerdelik we gözegçilik meýdançalaryna, yarag ammarlaryna, artilleriýa batareýalaryna zarwur joga meňdeýänligini aýtdy. Inniki ileri tutulýan uğur bolsa Orsiýetiň Ukraina şäherlerine zarwur üçin ulanýan howa meýdançalaryny nyşana almak bolar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Şotlandiýanyň Sankt Andrew Universitetiniň strategik barlyklar professory Philip O'Brien öz pikirçi bu göçümiň wagtynyň bir wagt bolanyny, ýöne häzir kaladanyň Trump işe girişenden soň ol ruhsady ýatyryp ýatyrmalygy bilen baglygyny aýtdy. Ol we beýlek synçylar Abbasanyň bu göçüminiň beýleki ýaranlaryň, şol sanyny Angliýanyň we Fransiýanyň hem şuňa meňzeş ädim etmegine iteri berip biljekdigini aýtdylar. Ukrainanyň Günwatar tarapyndan üpjün edilýän udag aralyk ýaraglaryny ulanmagy Kiýewiň ýaranlarynyň köpüsi üçin peýdali. Ýöne käwirleri bu Orsiýetiň garşylykly jogabyna we haskyň Ýewropa uruşyna getirer diýip howatyr edýär. AP we beýlek habar serişdeleri çeşmeleri salgylanyp Bidenin soňky kararynyň Demirgazyk Koreýanyň Orsiýety beren müňler çeskeriniň eýem Kursk sewtindäki söwüşlere gatnaşýanlygy barada çykan habarlara jogap bolmagynyň ähtimallygyny bellädi. Kreml Birleşen Ştatlaryň ýa-da beýleki Günwatar ýaranlarynyň udag aralyk ýaraglarynyň Orsiýety nyşana almak üçin ulanylmagyna berýän ruhsatyny çynlykay eskalasiýa hökmüne seredilejekdigini uýdurdy.